Siziň aýdan zatlaryňyzdan bir sorak emele geldi. E, doktorlar barlaýa dediňiz, barlap soňra geçirýär dediňiz. Spesial doktorlar bar. Onda bu doktorlar hem wne zakon işleýärlermi? Nähili ýani? Munuň razy Muny hemme Gyz çagany barlamak üçin, barlamak üçin ene-atasyna razyçylyk almaly ýa-da özünden, özünden hem razyçylyk, 18 ýaşy geçen bolsa özünden razyçylyk almaly. Onda bular nähili wne zakon işleýärmi? Zakon bozýarmy nähili? Nezakon, nezakon. Olaryň öz doktorlary bar, ýörite eltýän doktorlary bar. O doktorlara-da 5 manat pul berilýär. Gizli saklan üçin gizli eltip barladýarlar. Şu gyz bolansoň, gyz bol, gyz bolsa gyz diýip aýdýar, ýok diýse ýok. Ondan e, soňundan ýaňky ýaňky dabaralaryň hemme zatlar geçirilenden soň allanýan gyzlar gaty kän. Hemmesini olaryň instituta salyp bilmeýärler. Ondan bu taýp, bu taýp.